السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي الله için ibadetleriniz, qavluqlarınız, muhabbetleriniz, dostun elinden tutmanız, bir qızgın gecelerde, qısqa gecelerde, tomsun aylarına vaqt qoyup, Resulullah, gözümüzün nuru, başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun sahabalarının mübarek gurrunlarını eşiter, ders alar deyip gelmeniz, Bey Allah Teala kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ahir saadet gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Geçen hefteki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati ve zindagi namati yaşayışının izin alıp gitsek 44. mübarek yaşının ahirlarına kafirler maskar etmek bilen yol eve gitmedi, dinin evine geçip bilmedik. İnni her kimse Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem iman getirse azap bereyli, şekence deyli deyip de Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı vuruptılar, Hazreti Ammar, Hazreti Yasir, Hazreti Sümeyye, Hazreti Bilal onları şikence edip, azap verip, ıncıdıp, her türlü kıyınçılıkları verip dile geçen hafta pek Allah'ın köklüdüğünden hizmetine de yetiriptik. Yasir, şol azabın, kıyınçılığın, şikenceğin eteğine şehit boliye, onun övünçe Sümeyye, evvelin din yolunu kan dökülen Hazreti Sümeyye radıyallahu anha o da şehit oldu. Ama oğlu Ammar yaş cavan bunu da kafirler enatasını öldürürlerinden sonra bulan özü odul Yemen'den qaydan adamla olansan bulan bir qarınlaşlarda bolmansan zalim adamda bir neferin arkası yoktuğunu bilenini yaradan Hudayi yadından çıkarıp şol adama kän azap beregen, eziyet beregen moliye. O hammana Hazreti Ammar'ın enatasına şehit ettiler. Bir özü galdı deyip mana da şol kızgının eteğine dürögöy azapları verip, kıyınçılıkları verip hatta akıllan çaşıptır. Hazreti Ammar yaş oğlan, cavan oğlan. Hatta la yedri ma yaqul. Öz aytyan zadını öz düşünmeyeni akıllan çaşıp kâde aklı yerine gelip kâde de akıllan çaşıyanmış. Ohun bir gün mini birader qiyinçılığa salıptırlar. Hatta Hazreti Ammar aklı bağ vaxtında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dille verip
ve olan botlarını, hudaylarını eviptir azabını tevinne. Oham onu göverttirle kafirler. Oham şondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna geliptir Ammar. Oham Resulullah jana aýdypdyr. Qala ma waraaka. Ey Ammar, näme habar iýinden diýipdir. Qala şerrun wallahi ma tarakani al-mushrikun hatta niltu minka wa dhakartu alihatahum bi khayrin. Ammar aýdypdyr, ya Resulullah, iýdim bidirek gaýladım diýipdir. Kulak asın. Hazreti Ammar aýdypdyr, ya Resulullah, harapladım işi diýipdir. Onda näme etdiň? Onda maňa bagat azap berdiler, ahir sana degdim we olan butlaryny, hudaýlaryny öwdüm diýipdir. Aham peýgamberimiz aýdypdyr, keyfe tejidu qalbaka? Şonna qalbyň nähillidi, imanyň nähillidi. Onna ol Hazreti Ammar aýdypdyr, ya Resulullah, imanıma kamildi. Yöne dilim menen aýtdym, bigadir maňa şikence berdiler, bigat azap berdiler, dilim menen şolaň azabyndan gutaraýyn diýip, gaçaýyn diýip dilim menen yalandan aýtdym diýipdir. Yöne qalbim, imanım kamildi diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, fe in adu fa'ud. Bir wagtda yeni kafirler sana şo jirek azap berseler, yeni şo kefe aýdaga ursukatba diýipdir. Oham şonna inşallah sonra ingalykdy görersiňiz. Sure-i Nahl 106-njy aýaty beýik Allah Taala Ammar'ın şol azabyny teýinnika imany kamilligine Hudaý şahadat beripdir we ol bir kafirlik aýdan kefi we berden azapdan gaçjak bol. Oňa da Hudaý Taala ursat beripdir. Ine ayetde şauzu billahi mineşşeytanirracim. Men kafara billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve qalbuhu mutmainnun bil iman. Walakin men şeraha bil kufri sadran fa aleyhim gazabun min Allah ve lehum azabun azim. 106-njy Sure-i Mübareke Nahl'ın beýik Allah'ın kelamy. Bir adam kafir kelimeni aýtsa, yöne kıssalsa, öldürülecek bolsa, ya katı azap verilecek bolsa, ve kalbuhu mutmainnun bil iman, yöne yüreği imanına kamil bolsa, şol adam kafir dälipdir. İnhe doğru Kur'an-ı Kerim. Emma yüreği bilen ay bijirek bolsa, näme diýin mi diýip yüreğinden kafir bolsa, ona Hudaýyň da qahary düşer, ol ahiretde de gat azap görer diýipdir. Inhe kıyamete çelibi de beýik Allah aýet diýerip, Fiqh Hanafide da bir wagt bir adam ya bir zorly her kim bolsun, bir musulman adamy qissap haramda iýdirjek bolsa, ya haramda işdirjek bolsa, şonu iýmesen ya içmesen sen ozwuň naqys etjek bolsa, ya öldürjek bolsa, şon iýmeli we içmeli. Awlasyn Fiqh Hanafi Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh yankı ayetten aliyasını, yankı Hazreti Ammar'ın da eden işinden. İymek içmek barada bir vaqtda Hudaý etmesin qıssaga düşse adam tarap ya uzun ağıs edecek ya öldürecek bolsa ursukot ba onu iýmellim içmellim. Emme kafirlik kelimesi Hudaý Taala barada, Resulullah barada, Kur'an-ı Kerim barada, din barada bir zat aýtmaly bolsa, onna sabretsen togabın kan, yok yankı Hazreti Ammar'ın kıyana imanın kamil olup, yöne şolun bir şekencesinden savulşak bolup, dilin menen aýtmaga ruhsat bada. Inhe Hazreti Ammar bir de benne kıyınçılıkta olup, ina ayedini kıyamete çeli ders olupdu.
Aham şo güllerde bir beter gen waqia bolupdyr. Mübarek Rasulullah janmarida qowqulagasy. Qurayşyň olaqan ýakasy belli adamlarynyň ýanyna Peýgamberimiz oturup dine çağırıp duranmış. Aham Ümmü Mektum diýen bir iki özi kör sahaba varmış. Ümmü Mektum diýýär adyna. İbn Ümmü Mektum da. Aham ol Ümmü Mektum Peýgamberimiziň ýanyna gelipdir, iki özi kör. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu kafirliň olaqallaryny dine çağırıp duran. Aham ol gelip aýdypdyr, "Erşidini ya Rasulallah. Ya Rasulallah, maňa diniň gurrunlarynyň aýt" diýipdir. Peýgamberimiz muny gözlekana gaşyn çytyp, ýene kafirlara, şol Qurayşyň olaqan bir betbahtlaryna Peýgamberimiz şol iýmana girermi qadip, gurrunun keşmäni iki özi kör adamyň jogabyny bermeýändir. Aham ol Ümmü Mektum iki özi kör sahaba aýdypdyr. "Allimni ya Rasulallah mimma allamakallahu azza ve celle." Ya Rasulallah, Hudaý Taala sana öwreden zadyndan maňa öwretseň diýipdir. Aham Peýgamberimiz ýene de gözde gaşyn çytyp, "Häzir sen dur" diýen ýaly edip oňa da jogap bermäni, ýene kafirlere gurrun bermäge durupdy. Aham kafirlere gurrun berip bolup, olňda hiç gaýt iýmana girmäni, ine ýüzüne öwrülenne beýik Allah Taala aýat diýerdir. Qur'an-ı Kerim şi ulamala aýdýa, ey jowan dostlar, ey imanly dogurlar, ey mümin musulman dogurlar. Ulamala aýdýa şu aýat Resulullah'ın elbette hak peygamberliğinin ulaqan alamatından şu diye. Ayette şey, Bismillahirrahmanirrahim. Abasa ve tevella en câ'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى عبس وتولى Resulullah qaşyn çytyp gözlemedi, gözi ýogy. Abasa we tawalla qaşyn çytyp ýüze wurdy, anja'ahul a'ma bir gözi ýok kör musulman gelinne. Hudaý Taala Resulullah'y silap abasa we tawalla qaşyn çytdy, ýüze wurdy diýipdir. Hey qaşyn çytan Resulullah diýmendir. Atı qowwerenten başga bir eden ýaly edip, başga bir qaşyn çytan ýaly edip, başga bir kör adamy innemedi ýaly edip, abasa we tawalla. Resulullah innemedi köri. Ve ma yudrika la'allahu yezzekka. Ey Resulullah, Allah Taala aýdýar. Näme bilen şaýat şu kör imanny arttyrjak bolup gelen bolsun. Aw yezekkaru fatanfa'ahu zikra. Wagz eşitjek bolup gelipdir, wagzlanarny gelipdir. Amma men istagna fa anta lahu tasadda. Ey Resulullah, ol Hudaýdan, Hudaýyň dininden bizar adamy sen aladallanyp, Hudaýdan bizar adamy çörmüşip otin. Aňrak kisille inneme şu kafirler diýipdir Hudaý Taala. Wa ma aleyke alla yezzekka. Ey Resulullah, şu kafirlerin olu kollar iman getirmese de sen mesuliyetin yok, kıyamatta tutulmayan vazifeň bitirdin, aňrak kisilleyinni diýipdir. Men azamatyma da kemmerle şu kafir olany bilen sen Rasulullahyň da izzeti kemelmeýär diýipdir. Ve amma men ja'aka yas'a ve huve yakhsha fa anta anhu talahha.
Ey Resulullah, iküwedi ýok adam, ya Resulullah, maňa bir zat öwretdik geldi, onu innemänten güýmenniň ol betbah kafirlara beýtme diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yortup yankı gözi ýok adama, ey Ummu Mektum, näme işiň bardy, näme gerek saňa, näme öwretmeli saňa diýip aham ýalbarypdyr. Aham soňralarda dagda her hatsan şu Ummu Mektumy görende merhaban bimen atabani fihi rabbi. Ey hoş geldin, sen bir adam, sen üstünden Hudaý maňa edip berdi diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Merhaban bimen atabani fihi rabbi. Sen bir gawa adam, sen sebep boldun, Hudaý maňa edip öwretsin diýip aýdypdyr. Ulamalar aýdýan, o düşüneýin. Hudaý Taala Resulullah näme köre innemedin? Ol zat öwrenjek bolup geldi. Gözi ýokdy bolsa waglanjak bolup geldi. Ol kafirler ýok bolsun aňyrrak iman getirmejek bolanlardan soňram diye. Eger Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malymyz, mülkümüz, ogul gyýdymyz, enatamyz fedasy bolsun janyň. Eger Qur'an-ı Kerimden bir ayet, bir yerini bukturyan bolsa, şytaýyn bukturardy Resulullah. Şytaýyn ummaty eşitdirmerdi. Şon Allah Taala dogry Resulullah jany edip berip aýdypdy. Näme köre innemedin diýip. Özüniň izzeti kemelamyny bir zady damatyn diýip, eger Resulullah jan bir zady bukturyan bolsa, şonu bukturardy diýe ulamalar. Emma sahabalarına ýazyn Allah aýet diýberdi, maňa edip berip diýipdir. Abasa ve tawalla an ja'ahu'l a'ma ve ma yudrika la'allahu yazzakka. Ta kıyamata şeri Abasa ve tawalla suresi bolup hadirun neçelide okuyup da son beýik Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'den sebit bolup galypdy. Oham olup iküwedi ýok. Resulullah'ın nämesi bolýar? Azançysy bolýar. Käde Hazreti Belal azan çekýärmişdi. Käde ýa iküwedi ýok azan çekýärmişdi. Käde Hazreti Belal azan çekýärmişdi. Iküwedi ýoga tekbir aýtdyrýärmişdi. Käde Hazreti Belal tekbir aýtýärmişdi. Iküwedi ýok ýa Ummu Mektuma azan çekdirýärmişdi. Nowalyk işýärmişdi. Käde Hazreti Belal teheccüd wagty azan çekýärmişdi. Ummu Mektum daňatanda erti namazda azan çekýärmişdi. Ine şeýle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hemişe gowwurp gelýärmişdi. واستخلفه رسول الله صلى الله عليه وسلم 13 مرة في غزواته. Yani iküwedi ýogy var Resulullah'dan hemişe gowwurp barşyna 13 şwedek Medine-i Münewwerede öz janyşyny dip gidipdir jeňlere öýdende. Ey Ummu Mektum, men mihrabymda durup aman bolarsyň şu jeňden galanlara, jeňe hemmeti gitmeýärdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 däne jeňe öýdenni yankıp iküwedi ýok adamlar Resulullah geldi. Resulullah şu wagt innemekdi. Şolary telafi etjek bolup öz yerine koyup milletin soragyna jogap bererdiň. Qur'an öwrenjek diýseli öwrederdiň. Özüňde men mikrabynda durup aman bolarsyň diýip ýa-ni iküwedi ýok Ummu Mektumy çeýle hormatlar goýupdyr. Ama Ummu Mektum da soňra Medain qadim Farsyň bir tohar ýeri feth bolanyna aýdypdyr. Iküwedi ýokka. Perçem maňa berteňiz, baydagy maňa berteňiz gowy boljak diýipdir. Bayragy maňa beriň diýip. Am alyp baydagy alyp, perçemi alyp, men bir elime kılıç beriň diýipdir. Iküwedi ýokka. Ay sana gerekkä diýipdir. Hem gözi ýok adam, ýa beriň diýipdir. Bir zeri doňna geýdiripdirler, men şu kafirlaryň arasynda ogradyň diýipdir. Ay men şehit bolamak diýipdir. Şehit bolazym gelýär diýipdir. Om şo içine bir tohar adamy hayalladyp, özde şo jeňde şehit bolup, ruhy bar beheşte gaşyp uçup gidipdir. Hulasa Abasa ve Tawalla surasida şowlerde iňip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki bütün musulmanlara ders bolup galypdyr kıyamataçyly. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin süýtleş dogany on adı da Osman'mıştı. Osman-ı Zünnûreyn başka süýtleş doganyň adı Osman'mıştı. Ol kafirlaryň arasynda otyqa kafirler onu vurup bir gözüni ganadypdyrlar. Bir gözünden kan akypdyr. Oham şol güllerde şol kafirler fakat sahabalary her kim tutup vurmalar neden güllerinde. 100-100'den 200-200'den 50-60 nefer bolup bir sahabany tutup vurýarmışdylar. Oham Velid diýen kafir aýdypdyr, hey Osman diýipdir. Ey Velid, meni saklagy diýen bolsaň, menden kömek isleýän bolsaň, men gurdurmazdym diýipdir.
Onu ol Hazreti Osman aýdypdyr. Ay näme diýäň diýipdir. Bir gözüm salim galdy, bir gözümden gan akwaty diýipdir. Bu salim gözüm hewete diýe, wagt menden gan akmanmy kan Hudaý ýolunda diýip bir hewete diýipdir. Men narahat ki gözüm gan akandan diýipdir. Sen kömegiň gerekke, beyk Allah'ın kömegi gerek maňa diýipdir. Sen kömegiň näme diýen, men kafir adamyň kömegini diýipdir. Näme diýip ondan kömek istese dinini bererek. Yoksa kafir adamdan kömek alanyň işgali ýok. Emde dinini bererek bolsa kömek almany ejady ýok. Dinini bererek bolandan soňra. Oham gözi bir näçe ulamalar diýe gözi gaçypdyr diýe, bir toparlar diýe gözi akypdyr diýe. Hulasa Hudaý ýoluna bir kynçylyklar çekip sonra Medine-i Munawwarada evvelin dünýeden geçen adam Hazreti Osman. Kynçylyklar çekdi, ey jowan dostlar. Geçen hefteki görüňler ha. Kynçylyklar çekdi kim üçin? Yaradan beyk Allah'ın dini üçin. Aham dünýeden geçenne qabbalahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve gassalahu ve keffenehu ve defenehu bil baqi' ve huve evvelu men dufina bil baqi' radiyallahu anh. Aham dünýeden geçenne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem barıp maňraýyndan ogşap Peygamberimizin özü ýuwup kefellep şol cennete Baqi we Medine-i Munawwarada ziyaretine barýan. Evvelin jaýlanan adam şu. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem baş ucuna bir daş koyup öz içeriğimden biri geçti ştada koyacak diýipdir Osmanyň ýanyna. Indi o gözünü berdi Hudaý ýoluna. Ýöne munda bileýin, ey jowan dostlar. Bir adam şu jamiýynyň içinde, bir meselen werzişiň içinde, ya bir oyunun içinde, ya işinin içinde, elin ağız bolýa, bedenin ağız bolýa, ya gözü gaçýa, ya mesela bir kuhne verdi dağlaň arasynda bir temrilleriniň içinde, ya dağlaň arasynda adam doňk ürüp galýa. O bu adamda onsun yerin içinde evvelin kabryň içinde akyk diýen zat nämiş bedenden? Evvelin akyk gitjek zat iki göz. Hop on sana yerin içinde akyk gitjek nämiş göz? Bir neçe wagt önçärek Hudaý ýoluna aktyrypdyr daşyny. Hudaý Taala näme ona derejeleri berdi? Rasulullah jan maňraýyndan okşap öz mübarek eli bilen jaýlap goýupdyr. Beyk Allah'ın muhabbetini tapsak, ey keplep duran ve eşdiyen doğallar. Beyk Allah'ın muhabbetini tapsak, vefa görür. Adamın muhabbetini tapsak bolsak, vefa görüp bilmez. Resulullah'ın muhabbetini tap, Allah Teala'nın muhabbetini tap. Başın gözü akıptır, bir gözü çıkıptır diyeyli. Ondan kavra varsa gözü akıp gidecek değil mi? O şu kafirlankı da akıp gidiptir değil mi şimaletçili? O innikilenki de yere varandan sonra akıp gitmeli. Bir neçe önçerek vakt Hudaý yoluna aktırıptır da. Dile asan ne olsa qiyin zat, yani günün geçiptir da. Yeni bir vakalen miri, içinde dikkat dersliken, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh. 17 yaşında Müslüman olan nojawan oglan. Inni 21 yaşına varıptır, min enesi biliptir, min Müslüman bolanlygyny. Bir Hazreti Sa'd'ın içinde katı dersli var, qawjetden kulak asın. Hazreti Sa'd diye, "Kuntu rajulan barran bi ummi, falamma aslamtu qalat ya Sa'd, ma hada ad-din alladhi araka?" Hazreti Sa'd diye, "Men enemi bitir qawuryandy. Oham enem men Müslüman bolanymy billi we aýtdy, ey Sa'd, täze tapan din ýoluň näme? Sen de Muhammed'in ýerine düşýänmi?" diýdi sallallahu aleyhi ve sellem. "Ey Sa'd," diýdi enem, "men enem gowurýarlygymı enem bilýär diýär." Oham aýtdy, "Ey Sa'd, eger şu dinden öwrilmeseň, ölýänçem iýiçmerin. Oham ajygyp açlykdan öler, oham sana ar ederler. Ey enesini öldüren nerler? Men şeýdip ölerim, iýiçmerin" diýdi men enem diýe Hazreti Sa'd. 2-3 gün düp iýmedidim, içmedidim diýe. Men enemi gowurýarlygymy bilýär, ýaxşylyk etýärligimi bilýär. Hey ene iýsene diýdirjek boldum maňa. Emma 2-3 gün geçti, enem de horlandy. Oham men aýtdym, "Qultu ya umma, wallahi
لو كانت لك 100 نفس فخرجت نفسا ما تركت دين محمد صلى الله عليه وسلم. Ay ene biderek iyi biçmen durma, iyi biçibe, Huday bilen ant bolsun, häzira bir canın mı? Eger 100 tane canın bolsa, yeke canın çıkıverecek bolsa, 100'e çıkartın, men Resulullah'ın dinine vermerim dipdir. Häzira bir canın mı? Eger 100 canın da bolsa, yekeden çıkıverse, onu da men dinine vermerim, onun için iyi biçip verme dipdir. Aham biz Sa'dın başka orduğunu turup enesine su veriptir. Aham bir eme can yerip feca'ale ted'u ala Sa'din gavgulanasın. Oğluna bir dua etmeye duruptur o. Süt veren ene oğluna bir dua etmeye duruptur. İnhe beyik pek Allah ayet iyi veriptir. Hazreti Sa'dın edin işinin doğruduğuna ve kıyameti çiliydi şehitmelliğine. وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Eger enatağınız günah bilen buyursa, kafirlik bilen buyursa, Hudaýyň buyruğunun tersine buyursa, enatağınızın diyenini edinmeň, yaradan Hudaýyň kelamı. Hop, enatan diyen etmeyen olar ekber kitmeli mi? Yok. O sahibuhuma fi dünya ma'rufen. Ene cannip yine de çaysuğun gözden. Gerek zadın berin. Yöne şol günahını sana buyurdu onu etme deyiptir. Katı dersler var bu vurduğunda. Hazreti Sa'dın enesi Sa'dın kovduğunu bilip enesine mehribanlığını bilip hey oğul iyi biçmerna deyip oğlunun hoş ahlaklığından su istifade edecek bolupdur. Eger bizim de enelerimiz, bizim qowu ahlak, canene işin bolsa aydı ver, enecan buyruğun bolsa aydı ver diyenimizde, şoňa göz tikipdi. Hey oğul, sen meselen ol oğluna falan zat bermesen, ya palani bilen kepleşme, ya palaniye kärrek mal ver, ya nahak yerde. Ştay muhim. Nahak yerde. Yönü heleyi vurduğunun üstüne. O heleyin qav, o heleyin vur, o nimet deyip şizirek bidirek zatla bilen buyursa, yok men süt berin enem, men diyenini etmeliysek, ene de günahkar olar, biz de günahkar olar. Ene oğlunun hoş ahlaklığından su istifade etmesin. Günah bilen buyurmağa icazeti yoktur. Oğlun şokda qıyız oğlun olsun, erke oğlun olsun, ata günah bilen buyursa, yok canine canine. Bir yerini Hudaýyň buyruğunun tersi, Resulullah'ın buyruğunun tersi, men bunu etip bilmerim diýmek bizim wezifämizdir, Allah'ın kelamı. Ine şoğullerde bolan waka. Sahabalara qiyinçilik berdi hala, bolan zatçı. Ya bir dede merhum bolupdyr, ene meten bir palan oğla kän bir zat ber, ya falaniye nimet, ya kulasa şeriatın aytmayan zady bilen ene etjek bolsa, buyurjak bolsa, yo ene men başarmarym diýip. Bu taada özünün peýdasy bolanna, ya bir başga bir zat bolsun, men ene aýdypdy da diýip yo. Enen kepip bolmaz Hudaýyň buyruğunun tersi bolsa. İkilenci ders almaly zat, ay enamatam namaz okuymaýa, enamatam maňa günah bilen buyurýar diýip äpber kitmek bir de dogry zat däl. Enheýän Qur'an-ı Kerim we sahibuhuma fi dünya ma'rufa. Şol günah barada diýen etmeli. Ýogsa ýene gowluk bilen enatan saklap gitmeli. Enejan çaýdan gerekdädiň many, iýiçden gerekdädiň many, egin başdan kemiň many, gädiň bargyň suwuň tekmelmi diýip ondaşyna raýam turmak ýene de wezife. Dinimiziň awadanlygyny gör. Ay entek dinin tersine bir zat aýtsa, enatan äpbergistin Hudaýyň buyruğunun tersine bolsa diýmeýe. Diýenini edme, ýöne gowluk bilen saklap gel enatan diýe. Owadan bernamasyny gözde. Üçüncü ders almalylar. Ey imanly dogallar, ey jowan dostlar, Hudaý Taala enatamyza uf diýmeli dälipdir. Enatamyza uf diýmek dogry däl. Onu da günah bilen buyursa etmän diýdi. Öz enemiz günah bilen buyurany etmeli däl bolsa, dostum aýtdy, heleyim aýtdy, ärim aýtdy,
ya näme aýtdy diýip günah etmekli dogry boljakmy? Hudaý Taala yaradan beýik Allah'ın buyrugynyň tertip bolup duqa, enen diýeni edmeň diýip duqa Hudaý Taala dost ya başga kişi näjire diýeni etmek dogry bolar? Näjire dostuň ya bir zadyň ýüzüne galyp, ya heleyniň ya dogunyň ýüzüne galyp, din bernamadan galyp, öz imanyna berer bermeli? Gaty istifadatdyr. Gaty soňra ökülmege ýetirýändir. Näme üçin? Men iltemese ridan nasi fi sahatillahi azza ve celle. Halamın adamı eşitsin, hala eşitmesin. Halamın halk kulak assın, hala kulak asmasın. Resulullah can bir kanun aydıptır. Her kim heleyinin, erinin, enesinin, atasının, dostunun, doğunun ya başka kişinin göğününü tapacak bolsa bir günah iş bilen düşünelim. Hudaýyň gaharını getirecek, ýöne şoň göwünni tapjak. Bir günah iş etjek, şoň menen heleyini hoş etjek, ya ärini hoş etjek, ya dogunny hoş etjek, ya enatasyny hoş etjek. Resulullah'ın wa'desi. Meselen bir dogunny hoş etjek günah edip, Hudaý näme der diye. Şo dogunnyň özüni şoňa musallat ederin diýipdir. Yani wagt men näme diýip şundan çürüm dagy bu kadar işler etipdirin diýip şol adam hem dünýesinde ökünjek hem kıyamatynda ökünjek. Hudaýyň gaharyny getirdip bir adamyň göwünni alsak neler çeker? Ondan çürüm adamyň göwünni tapjak bolup ýörmäýin. Beýle hoş bolmalymy? Yani hiç kim göwünni tapmalymy? Öyle tapmaly, Hudaý üçin tapmaly. Dikkat edin, bir kanunu kulliye değil, onun üstünden geçeyle. Koy metlep kamil olsun. İmanlı doğalla. Keplep duran, eşitip duran doğalla. Bir neferin diyenini etcek bolsan, nämeden çürüyüm diyenini etmeli? Bir neferin diyenini etcek, nämeden çürüyüm diyenini ediliye? Qawu görülensen, bir. Yada taraptan bir zat tamamla malyny öltükýän, özüni öltükýän, ertikun işini öltükýän, ya şondan bir tamamla ya tarafy qawu berýän. Inni sen men musulman, eger qawu berjek bolsak, beýik Allah'ny qawu berýän. Eger tamamy boljak bolsa, Hudaýdan tamamy bolýan. Näme diýip bir neferden tamam bolup Hudaýyň diýenden çykma. İmanlı doğallı, Müslüman doğallı, mümin doğallı. Eğer mehabbet da Hudaý Taala'nın mehabbetini tapaylim, Hudaýyň mehabbetini tapsa, Hudaý Taala vefada kändir. Durşuna vefadır. Hudaý boş koy berýän nädir? Adamdır boş koy berýändir. Bu kadar mehabbet etseňde 10 ýyl soňra äpper koy berýändir. Ondan awadarragy, ondan pullaragy, ondan gerşikirrägi bolsa äpper koy berýän zeif insandır. Eger mehabbet bilen bir zadyň diýenine diljek bolsa, Hudaýyň mehabbetini tapaýlyň we diýenine diýelim. Yaradan Hudaý, oğulgyzymyz yaradan, 360 mefselimiz yaradan, aýgyny yaradan, ýer öňi yaradan, älim jahany halkadan, behiş cehennem yaradan, iki dünýä Rabbul alamin bolan Allah Taala. Bir zadyň mehabbetinden çürüm, oğulgyň diýenine etjek bolsak, aýa Hudaý Taala ýal bir zat gowup bilýärmi? Bir zatdan tamaly bolup gowurjak bolsak, Hudaýdan tamaly bolýar. Näme diýip yaradylan ertinem boljagyndan habar ýok, adamdan näme diýip tamaly bolşum diýenine diýip Hudaýyň gaharyna düşmeli. Aýa akıl şuna aýdmýärmi? Aýa iman şuna aýdmýärmi? Aýa insaf şuna aýdmýärmi? Imanly dogally, görünip duran akıl görüren kişi. Hazreti Mevlana bir 3 beyt aýdypdyr, mezhepden çykyp barýan ýöne beter ýeri şada qaw hawsyle bilen gulak asyn. Beter bir akyl görüren aýdypdyr. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly görüren. Eblehi seyyad an saye şevet. Midevet çendan kebi maye şevet. Tirmi endazet bi suye sayehu. Terkeşeş hali şevet ez justucu. Terkeşi umreş tuhişut umr reft ez deviden der şikare saye teft. Altının suwulen ýazyp goýmalysın. Bir samsyk adamdyr diýipdir, eblehdir, samsykdyr diýipdir. Ýokardan quş uçup barýan bolsa,
Kuşun kölgeti yerden yere düşüyor. Oham bunun eline töngü var ya okyayı var. Kuşun kölgeti yere düşüp bariyada. Kuşu atacak mennip kölgetin melliyada olliptir. Eblehi seyyade an sahiye şevet. Kölgeni belliye näme dip men kuşu vurjak dip. Ay şamjak dipdi kuşu vurjak bolan uçup bariyan kuşu vur dipdir. Näme kölgeni belliyen sen dipdi. Tirmi endazet besuye sayiu terkeşeş hali şevet ez cüssücü. Yüzlerini okuva yanına yüdüsünü atıptır hemmeti ini kuş var ya deyip kölgesini atıp ötü samsız deyiptir. Ohun inni bil adam näme terkeşi umreş tuhişot umr reft ez deviden der şikare sayetef 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, 80 yıl ömrünü şul kölgenin ne geçirdi? 70 yıl, 80 yıl tam eline de zat gelmedi. Eline avvelermiş olan adamın, kölgeni belliyen adamın. O belli zat. Hiç kölgeni belliyen adamın eline avvelecek mi? Aklı işleyen adam kölgeni bellimer, kuşu beller. Şuna hemmemden aklı işleyen değil mi? Bet şeyle veliyen molta, näme deyip, yaradan Hudayın muhabbetin tapmani. Hudayın yaradan insanlığın muhabbetin tapacak bolup, hemme de attan boş kalmalı. Ömrümüz şunu ilimde geçirmeli. Netice veliye mi hamşam? Ay baba kölge kuş yukarıdan çıkıp bariye kölgeni veliyenin eline zat gelmeye. Ömrün geçirme kölgeden süreyim deyiptir. Ol beyk Allah ki yaradıptır. Sayi-i Hudavendi, nimeti Hudavendi, mahluku Hudavendi. Allah'ın yaradanı yerin yüzünde gelip de näme deyip bunlar tutup bunların muhabbetin tapacak bolmalı ham bir. Beyk Allah'ın da qaharı gelecek yerine imanlı da onlar, Müslüman da onlar. O her kim olsun şu saye enatan olsun, oğulğuyuz olsun, doğun arınış olsun vakti ki yaradan beyk Allah'ın qaharına düşecek olandan tanıram. Hulata Hudayın muhabbetin tapsağa dünyamız ahiretimiz abat olur. Näme için? Huday Taala'nın yaradan Peygamber'in dostu bolýan. Hidi Huday Taala dostunu sommoldip koyar mı? Awarra eder mi? Hiç vakt etip vermer. Awarra edip sommoldip hit koyacak insanlar. On muhabbetin tapacak bolip kölgen ýerine giden ýanak, kölgeni awatjak ýanak kösünip galar. Hit bolar, ölme daýdyan. Ondan beýik Allah'ın muhabbetini tapsak, dünya ahiretimiz abat bolar. Gurrun öwürläp durmaýyn, Hudaýyň muhabbetini tapjak bolaylyň. Hulasa, Hazreti Sa'd enesinin diýenini edimedi, yani kafir bolmady. Hudaý da onu täýid etdi. Merhaba, barakallah. Sonra näme bol Hazreti Sa'd? Gelip Fars'ı fethedelenmeydi. Husro Perviz'in kasrının içinde 8 rekat Hudaya şükür deyip namaz okuyan adam. Hazreti Sa'd Vakkas radıyallahu anh. Merhaba. Gelip Fars'ı fethedip Husro Perviz'in kasrının içinde 8 rekat namaz okuyan adam. Hazreti Sa'd Vakkas enetinin diyen ne demeni imanına gayim durup Hudaýyň ebedi lütfüne düşen adam diýelimga. Ahirki gurrundaýdyn tamam edeýin inşallah. Aňyrsa onnagy da tamam eder. Ahirki gurrunde kynçylyklary barada şu gurrun bilen sahabalyň kynçylygyny tamam edip inniki hefte inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň kynçylygyny görüp Habeşäge hicret ediberin diýjeginiň gurrunu bar inşallah. Hazreti Habbab diyen sahaba demirçi ahengermiştik. O hammude Müslüman bolansan, munda doğan garındaşı olmansan, bismillah. Bunu tutup demirçi ahenger da öz odu bilen demiri bilen ennamına dağ basma durtturlar. Kellesine dağ basma durtturlar. Bir biter bir qiyinlik boldy. Arkası ala müştik Hazreti Habbab radıyallahu anh yere ot, daş, kömürden oklap Hazreti Habbab'ı arkalin yatırıp Hazreti Habbab'a diye haşını arkamın cıgır dökülen su bilen yerdeki közler söndürürdüm diyordu. Arkamın suları bilen. Yere köz koyup Hazreti Habbab üstüne oklap näme deyip imanın ma deyip
Halis Hudaý üçin alat çykyp ýa-da meni arkalyň ýatyrardylar diye. Arkamyň jygyr etiniň suwy bilen ýerde közler söndürip kömür bolardy diye. Ýöne garalyp galardy diye. Hulasa Hazreti Habbab Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip "Ya Resulallah, bana dağ vasiyale" dipdir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etipdir. "Allahumme ansur Habbaban." Ey bar Hudaýa Habbaba kömek ber dipdir. Şoňa dağ vasiyan bir kafir denanamışdy. On kellesinden bir dert dörep, tamam şu zamanyň tebipleri aýdypdyr, sen kelläňe dağ basmaly bolýan dipdir. Muňa da herkime dağ bastyryp bolmaýan, näme dip? Demirçi ahangeri ökde Habbabyň özüne dağ basmaly dipdir. Ýene de Hazreti Habbabyň özü şoň ýanyna getirip, ot gyddyryp, demir gyddyryp kellesine dağ basyp, ol kafir heledi it ýanyk üýlýänmişdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua edenten bu kıyım hatta yönü dila asan hazratı ey cevan dostlar, ey yaştaş dostlar, ey mümin Müslüman doğullar, Resulullah canın nurunun yanı, özünün yanında yaşap bilen sahabaların çıkıp bilen kıyınçılıklarışılar. Oham yan Habbab Peygamberimizi gözleyiptir, görse Peygamberimiz Kabe'nin yanınamıştı. Oham aydıptır, ya Resulallah, bir dua et, Hudaý bize kömek bersin, biz inni dinimiz kalsın, kafirler yer çeksin, bir zat bolsun da ya Resulallah dipdir. Aham Peygamberimiz bireme qiyşarmarak duranmıştı, oturupdur. Mübarek yüzü kızarı veripdir Peygamberimizin. Näme üçin? Sahabalary imanlaryny zäifledi muqadip, yüzüňiň rengi ütgä beripdir. Oham aýdypdyr, ey sahabalarym, gowgulak asyn, ahyrky wurdyňşy. Sizden önce önkü ummatlaryň içinde bir adam bolardy, çukur gadyp çukuryň içine salardylar, täbiline çeli. Feyujawu bil minşari, feyuza ala ra'sihi, feyushaqqu bisnatayn, ve ma yasudduhu zalika an dinihi. Bir musulman imanlı adamı kafirler çukura salıp bol kafir bol diyerdiler. O da yok, men Rabbim Allah deyip dururdu. Oham pıçığı bilen kellesinden çekerdiler. Şonu iki ölüp yardım beylak oklardılar. Şol kesilip ölünce Rabbim Allah deyip iki ölülerdi deyiptir. Biz bu kıyınçılıkları görüyoruz. Näme beydiýäňiz maňa deyiptir. İzinden yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Önkü ummatın içinde bir adamla olurdular imanın içinde. Şonu şu zamanın padişahları getirip demirden olan darak bilen Müslümanlığın yüzlerini, ennamcallarını, etlerini dırmalap sünküne yetirerdiler. Emme şol dırmalam tuqada men Rabbim Allah deyip imanını qaim durdular. Ey sahabalarım, lakinnekum testacilun, näme howluk ýaňyz siz deyipdir. Qaim durun imanınızda deyipdir. İnşallah işti içkin, Hudaý bilen and içýän deyipdir. Şu dinin izzeti yerin yüzüne ýaýrajak. Bu tamam yerin yüzünde emniyet bulacak Hudaýyň dinine. Sabredin, daýawdurun, Hudaý size berjek ejri känler dipdir. Ine sahabalara şu Peýgamberiň aýdan kebide ady gowulluk bolupdyr. Ama inşallah inni kepde de geljek, ýuwaş Habeşa hicret ediverin diýen gördüňiz. Mundan bir gysgaçyk dert alayly, 3-4 daqiga wagtymyz bar hadi. Ey jowan dostlar, ey imanly mümin musulman aýal we erkek dogullar. Ine Resulullah'ın sahabalarının kıyınçılıklarının bir guşelerişi. Arkamın etimin suyu bilen yerdeki közler söndürürdüm diye. Yerdeki kızıl közler söndürürdüm diye. Şu kıyınçılıklar çekiptirler. Aya bir azıcık kıyınçılıkları sabretip bilmeyeni, nefsimizin evine geçip bilmeyeni. Mesela bir şun arası toy tutmak. Ay men dostumun kefinden alıp bilmeýän, ay men boýdoşum maňa esrar edýärdi, ay ömrüňde bir toy diýip aýdýardy. Şu ýerde sabretmesizlik bir bitir bir şermendigi, bitir bir biýaryçylyk dälmi imanly dogan. Ya bir bahar bir guşileri arasalap, mobaýllar arasalap goýmağa
ilmi barmani ya meselen şon arasala awudun Qur'an-ı Kerimleri var, awudun wagda nasihatleri var, näzir awudun qarilan sesleri var. Şolar bu şeyler doldurup koymani yerde bir dinimizde, imanımızda verer veriyen, üymide bereketi verer veriyen, hanabadan dargatıp duran, üy ilgünden bereketi ayırıp duran zatları şon nefsimizi büyük bilmetik bir gerçekli zat değilmez. Ya meselen namahrem bilen bir heley bir erkek bilen kepleşmek, ya erkek adam zinana bilen kepleşmek, dilin zinası deyip aydıp durra, şonu evine geçip bilmeyen, şu yerde nefsimde haydip sabretmeyecek bolsak, senden gerçeksiz zat olur. Katı utanışlı olur Allah Teala'nın dergasında. Hudaya köp şükür şudur kıyınçılıkları görüyorsun. Elhâkumut tekâthür Sura'nın ahirin ayetine hemen ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Hudayın kelamı hükmen nıgmattan sorularsınız deyiptir. Yani Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh diye okuyayım. Men akala khubzel burri ve kana lehu zillun ve şeribel ma'al furat fezalike minen na'im ellezî yus'alu an. Buğdayın çöreğini iten, savcakta su içsen, üstünde de bir kölge var olsa kıyamatta sorulacak şu deyiptir. Elimde maşin gelende, elimde pulcar gelende derru onu haram yere sürmeli, haram adam mindirmeli, haram yere harc etmeli, nefs şeytanı mengeş yaman yoldaş kaptalımı deminenne ahalla namaydı. Ol Hudayın biren nimetini Hudayın hoşu gelecek yere sarf edelim. Hudayın qaharına düşamaylim. O benimle kıyınçılıklarını öden. Yani elimde entek maşin gelende, entek pul gelende, Hudayın nıgmatı olup gelen zadi, Hudayın qaharı gelecek yerine sarf etsek, o imanımızın isteyen da değildir. Beyik Allah'ın isteyen da değildir. Yönü hem dünyamızı hem ahiretimizi bivad edip öyümüzden bereketi ayıran adam olur. Vücudumuzdan bereketi ayıran adam olur. O yönü hit bulup hiç de peyda elimde zat gelip görmür. Sahabalar keyif edip geçiptirli kıyınçılıkta da olsa ebedi hoşluğun içine düşüptürler. Hudayın muhabbetini tapsak dünya ahiretimiz de abat olur. Allah Teala nuru imandan ayırmasın inşallah. Huday Teala göreceğimiz qovluq etsin. Yurdumuz parahat etsin. Vatanımız emniyet etsin. Ağdı birlikte iman avrayda qovluqda yaşaylı inşallah.